Pakistan'ın Peshawar şäherinde siyasi partiýalar we grajdan jemgyýetçilik guramalary Talibanyň 16-njy dekabrda harbiýlere degişli mektebe eden hüjümini ýazgyryp çykyş etdiler. Welaýatyň ýaşlar birleşiginiň agdalary Talibana garşy protest geçirdiler. Dünýäwi Awamy Milli Partiýasynyň agdalary bolsa Peshawarda ýürüýüş geçirip terrorizme garşy şygarlary öňe sürdüler. Resmi derejede eglan edilen 3 günlük matam çäreleriniň iň soňky güni enatalar we hüjümde diri galan çağalar 141 adamyň wepat bolan ýerine mektebe gul goýdular. Ortiýatyň Irkutsk şäheriniň ýaşaýjylary şäheriň häkimini göni saýlamak düzgünlüğüň ýatyrylmagyny göz öňünde tutýan reformalara garşy protest geçirdiler. Regional kanun çykarjylary şäher geňeşine häkimi saýlamagy hukuk berýän üýtgeçiklikler boýunça 24-nji dekabrda ses bererler. Yerli aktivistler ses berijileri şäher häkimini göni saýlamak hukugyny goramaga çağırdylar. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda protestçiler esasy azy önümleriniň we beýleki zerurlyklaryň bahasyna gözegçiligi talap etdiler we munyň raýatlaryň mali krizisi başdan geçirmek üçin zerurlygyny aýtdylar. Ermenistanyň milli puly 17-nji dekabrda dollara garanda taryhy derejede pete düşdi. Köp sowdagärler haritlaryň bahasyny çürükesik galdyrdylar, käbirler sowdasyny ýatyrdylar. Protestçiler bahalaryň krizisden öňkü derejesine çenli peteldilmegini talap etdiler we öz talaby yerine yetirilmese supermarketleri boykot etmek haýwatyny atdylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.